Amanov, siz yurdumuzda raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramakda, döwletiň howpsuzlygyny we goranmak ukybyny pugtalandyrmakda, hukuk tertibini üpçün etmekde, yurdumyzyň harby we hukuk goragy edaralary bilen bilelikde uly işleri durmuşa geçirdiňiz. Men watanymyzyň hem de halkymyzyň öňünde bitiren hyzmatlaryňyz üçin size minnetdarlyk bildirýän. Dünya Birleşik tarapyndan ikrar edilen we gollanan Türkmenistanyň kemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp kabul edilen goran siýasetli harby doktrinamyza laýyklykda harby we hukuk goragy edaralaryň işini hassa kämilleşdirmek maksady bilen men Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň düzüminiň guramaçylyk meselesine hem seretmegi makul hasaplayan. Men Ministrler Kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk harby we hukuk meseleleri boýunça orunmasarynyň wezipesini yapmak barada netije geldim. Şoňa görä-de men Amanowy başga işe geçmek sebäpli Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesinden boşadýan. Köp sağ olun, hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýerleşleriň belen serkedaşdy. Sizin hem de Mehriban arkadaşymyzyň döwlet başçylygyna maňa köp ýyllar dowamyny ýokary jogap berdi, dürli döwlet wezipelerini anandyňyz. Hem de maňa işlemek üçin ähli şertleri we mümkinçilikleri döredip berdiňiz. Mehriban arkadaşymyz bize ähli orlarda nusgalyk mektep bolup, tutan ýerde hem de ihlasy rahmet çekmek öwretdi.